Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 30-njy oktýabry hepdeniň duşanbe güni. Eferde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışýaryn. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın kampaniýasynyň öňkü ýolbaşçysy Paul Manafort, ýurist Robert Mueller'ın hortediň 2016-njy ýylda Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlawlaryna goşulmagynyň ähtimallygy we Trump'ın ýaranlarynyň guman edilen dil döwüşi boýunça geçirýän derňewleriniň çäginde federal häkimetlere boyun boldy. Manafort 30-njy oktýabrda federal derňew bürosynyň Washingtondaky idarasyna bardy. Munyň öňü tirasynda New York Times we CNN Manafortyň we öňkü biznes partneri Rick Gates'in özleriniň federal häkimetlere boyun boljagy barada aýdanlygyny ady görkezilmedik çeşmelere salgylanmak bilen habar berdiler. Manafort federal salgytlardan gaçmak, bir kanun pullary ýuwmak we daşary ýurtlaryň täsiri bilen bagly maglumatlary ýaşyrmak ýaly aýplamalaryň esasynda derňew wagtynda boldy. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň ýurda gözükçülük etmekde ulanýan usullarynyň daşyndaky gapmagarçylyklaryň dowam edýän wagtynda onuň Sowet döwrüniň siýasy repressiýalarynyň pidalarynyň hadirasyna dikilen ýadygarlygyň açylyş tabaratyna gatnaşmagyna garaşylýar. Gynanç diýwary atly ýadygarlyk 30-njy oktýabrda siýasy repressiýalaryň pidalarynyň matam güni açylýar. Bu sene ilkinji ýa-da 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ideýany esaslandyrylypdy. Ýadygarlyk Moskwanyň merkezinde 1975-nji ýylda parahatçylyk ugrunda Nobel bayragyna eýe bolan Sowet alymy dissident Andrey Sakharowyň adyny götürýän köçede ýerleşdirildi. Siriýada parahatçylyk gazanmak ugrundaky gepleşikleriň nowatdaky tapgyry Gazagstanyň paýtagty Astanada başlandy. Gazagstanyň Daşary işler ministrligi iki taraplyň we köp taraplyň gepleşikleriň ähli gatnaşyjylarynyň 30-njy oktýabrda baranlygyny habar berdi. Siriýada 6 ýyl bäri dowam edýän uruşyň soňuna çykmak synançygy boýunça geçirilýän parahatçylykly gepleşikler iki sany aýry başga görnüşde amalaşdyrlar. Astanada geçirilýän duşuklar bilen deň derejede Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda Jenewada hem gepleşik geçirilýär. Ortiýetiň Türkiýanyň we Iranyň araçylygynda Astanada geçirilýän gepleşikler Siriýada ok atyşygy besetmek we söwüşlere degişli beýleki meseleleri öz içine alýar. Gepleşiklere Siriýanyň hökümetiniň we käbir gowdalançy toporlaryň wekilleri gatnaşýarlar. Şeýle bu gepleşiklere Birleşen Ştatlar, Birleşen Milletler Guramasy we Iordaniýa öz wekillerini ýoladylar. Ortiýet we Iran Siriýanyň prezidenti Bashar al-Assady goldaýarlar. Birleşen Ştatlar we Türkiýe dürli gowdalançy toporlara golda berýärler. Awganistanyň Taliban topory geçen ýylda Kabulda uğurlanan Amerikan professorynyň saglyk ýagdaýynyň hopludygyny aýtdy we onuň gysgaly medisina kömegine mätäşligini belledi. Kevin King Awganistanyň Amerikan Universitetiniň 2016-njy ýylyň awgust aýynda uğurlanan iki professorynyň biri. İkincisi Avustraliýaly Timothy Wicks. Talibanyň medeniýet wekili Zabihullah Mujahid 60 ýaşly King'in ýüregindäki kemçilikden we böwrek keselinden ejir çekýänligini habar berdi. Onuň ňäsaglygy güýçlenýär. Ayağı çiş, ol käde özünden gidýär we onuň ýagdaýy gününden ýaramazlaşýar diýip Mujahid 29-njy oktýabrda ýaýradan beýannamasynda aýdýar. Talibanyň ýarany we Pakistanda ýerleşýän ekstremist Haqqani toporynyň professoryň ogurlanmagyna gatnaşanlygy çak edilýär. Kyrgyzstanyň hökümeti ýurdun Gazakstan bilen serhedinde dören bökdünçlükler sebäpli ziýan çeken telekeçiler üçin kömegi göz öňünde tutýan kanuny kabul etdi. Premier ministr Sapar Isakowyň 30-njy oktýabrda aýtmagyna görä, gol çekilen dokumente görä söwdegärler we telekeçiler çeken ýetkileriniň öwedini dolmak üçin talgyt ýeňilliklerinden peýdalanyp bilerler. Kırgızstan serhetde ulu nowatlaryň döremeginde, siýasatçylaryň ulaglaryň serhetden haýal geçmeginde Kazakstana aýplaýar we bu ýagdaýyň Kazakstanyň 10-njy oktýabrdan başlap serhet barlyklaryny aktivleşdirmeginiň ideýany dörenligini aýdýar. Bu ýagdaýyň ýüze çykmagynyň öň ýanynda Almazbek Atambayew Kazakstany Kırgızstanyň 15-nji oktýabrda geçiren prezidentlik saýlawlaryna goşulmakda aýplady we prezident Nursultan Nazarbayewiň ýurdun başynda uzak wagtlap galmagyny tanqid etdi. Gazagstanyň häkimetleri serhet barlyklarynyň güýçlenmeginiň hiç ýyly siýasy sebäp bilen bagly däldigini aýdýarlar. Awganistanyň baş dolandyrjy resmi Abdullah Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşini Talibanyň ýolbaşçylaryna garşy sanksiýalar girizmäge çağırdy. Ol bu çykyşyny Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşiniň sanksiýalar boýunça komitetiniň ýolbaşçysy Kayrat Umarow bilen 29-njy oktýabrda geçiren duşugynyň ýa etdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda döwlet kararşylygynyň senetine gawatlanyp sylaklanan ýurdun harby we kanun gowy jadaralarynyň ýol başçylarynyň arasynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Hemmälikguly Berdimuhammedow adyndaky medalyň gowuşyrylandygy habar berilýär. Türkmenistanyň döwlet we hökümet baş tutany şeýlede belen terkerde başlasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedowyň adyny götürýän medalyň gowuşyrylandygyny Türkmenistanyň Kronikasy adly neşir habar berdi. Maglumaty görä şeýlede Serdar Berdimuhammedowa polkovnik harby derejesi berilipdir. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdun gararsylygynyň 26-njy ýyl dönümi münasibetli harby we kanun goraýjy ýol başçylary Mälikguly Berdimuhammedow medaly bilen tyýlaglamak baradaky kararyny görä medal bilen tyýlaglananlaryň türkmen mediasynda çap bolan sanawynda Serdar Berdimuhammedowyň ady görkezilmändir. Resmi medianyň çap eden sanawynda prezidentiň tyýlagyna eýe bolanlaryň arasynda ýurdun goranmak ministri Ýaýlym Berdiýewiň, baş suwdyň başlygy Gylyçmurat Halyýewiň, baş prokuror Batyr Attaýewiň, adalet ministri Begmurat Muhammedowyň, milli howpsuzlyk ministri Döwran Bayramowyň, migrasiýa we ykdysady jinaýatçylyga garşy döwlet gulluklarının ýol başçylarynyň şeýlede ýa-ni ýakynda wezipä borçlaryny talaba laýyk berjä etmänligi üçin bir kän jalan İçeri işler ministri İskender Mulikowyň we döwlet serhet gullugynyň başlygy Begenç Gündügdiýewiň atlary görkezilýär. Resmi maglumat tagdalan resmiýetiň öňlerinde goýulan wezipeleri üstünlükli çözenligi üçin tyýlagy münasip bolandygy aýdyldy. Mälikguly Berdimuhammedow adyndaky medal şu ýylyň awgust aýynyň aýagynda esaslandyrylypdy. Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Serdar mundan öň Türkmenistanyň at kazanan tälimçisi diýen hormatly at hemde kılıpdy. 28-nji awgustda Türkmenistanyň parlamenti prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogluny hormatly adynda kılýanlygy baradaky şahadatnamany we döşede kılýan nişan gowşurdy. Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň aýagynda Türkmenistanyň syýasy durmuşyna gatnaşyp başlapdy. Ol 2016-njy ýylyň noýabrynda Hal welaýatynyň 24-nji Duşak saýlaw okrugynyň deputat saýlanyp şu ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň mejlisiniň Kada kanunçylyk baradaky komitetining başlyklygyna saýlanypdy. Tomu saýlarynda ol ýurdun daşary syýasatynda has aktiv rol oýnap başlady. Hususan da ortaýyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen birnäçe gepleşik geçirdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň dil merkezinde 3 aýlyk dil we kompýuter kurslarynyň tölegleri birden 3 hisseden hem köp ýokarlandyrylyp 150 manatdan 300 manada çykaryldy. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu barada çağlary agdalýan merkezde dil ýa-da kompýuter kursuna gatnaýan enatalary şu ýylyň soňky çäregi üçin okuwlar başlanandan tas 1 aý soň, ýagny mundan 2-3 gün ozal duýdurylypdyr. Çağları şu merkeze gatnaýan atanelere bundan 2-3 gün ozal jaň edip ýa-da käbirim şu dil merkezine çağırılıp 2017-nji ýylyň soňky 2 aý üçin 1-nji noýabra çelli ýene de 350 manat töremelligini aýdypdyrlar. Hem de töreleriniň bundan meýlek her 3 aý üçin 500 manat, tutuş ýyl üçin 2000 manat bolýanlygyny açyk aýdypdyrlar. Deňeşdirmek üçin öň 1 ýyla 600 manat törenen bolsa, indi 1 ýylyna 2000 manat tölemeli, ara tapat 1400 manat bolýar. Dip Aşavatly Synçy we ýa-da Jaman Murat Bugaýew çağlary gürrüň edilýän dil merkezinde okaýan enatalaryň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, öňkü Türk Uniwersitetiniň okuw jaýynda ýerleşýän hökümete degişli bu dil merkeziniň resmiýetleri enatalary tölegleri getirmedik çağlaryň sapaklary goýup berilmejekdigi barada hem duýdurypdyrlar.
Atenelere sotölew tölemeseniz bir nesel onu çağırarňyzy mektebe getirip oturmaň diýipdirler. Awtomatik usully okuwdan çykarýar diýipdirler. Dip Bugayev bellede. Aydylmagyna görä dil merkeziniň resmileri okuw töleýleriniň duýdansyz ýokarlandyrylmagynyň sebäpleri barada jikme-jik maglumat bermegi talap eden enatalary munyň ýokardan berilen görkezmedigini aýtmak bilen çäklenýärler. Sonra has ilerlere näme üçin beýle bolýamyny bir esaslandyryň diýerlere tölemek kyn bolýan bolsaň onu çağıran Allah gidiberdi. Beller bilen şol awtoriýet alyp bellerini uzatýarmyşdylar. Dip Bugayev enatalara salgylanyp gurrun berdi. Bellep geçsek bu dil merkezinde daşary ýurt dilleriniň ençemesi şolsanda ingliz, fransuz, nemis, arap, hytay, yapon dilleri günüň dowamında ýerdenki öýlenki we akşamky kurslar esasında çuňlaşdyrylan görnüşde öwredilýär. Käbir ýerli synçylaryň we ata-eneleriň aýtmagyna görä, mektepleriň we ýokary kujaýlarynda berilýän bilimiň daşary ýurt dilleriniň öwrediliş derejesiniň petligi sebäpli agdalýan dil merkezine mektep okuwçylary bilen bir hatarda ýokary kujaýlarynyň studentleriniň we daşary ýurtlara söwda satyw üçin sapar edýän raýatlaryň ýüzlerçesi hem uly gyzyklanma bildirýärler. Ýatladyp geçsek bu türkmen häkimetleriniň okuw töleýleriniň gymmatladylmagy bilen baglanşykly girden iň soňky çäresidir. Geçen hepdäniň ahirinde azatlygyň ýerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi paýtaxt boýunça mut bilim berýän we ingliz dili boýunça ýürüteleşdirilen 7-nji, 16-njy hemde 27-nji mektepleriň 1-nji noýabrdan başlap töleýli ediljekdigi barada mektep ýolbaşçylarynyň özlerini duýdurandygyny gurrun berdiler. Şol bir wagtyň özünde Aşgabatyň parahat bir etrapçasyna ýerleşýän we estetika mektebi diýilip atlandyrylýan ýürüteleşdirilen Sunugat mektebinde bolsa 1-nji noýabrdan başlap okuw töleýleriniň ýokarlandyrylyp, onuň bir aýlyk töleýiniň 12 manatdan 75 manada çykaryljakdygy habar berildi. Mundan öň ýagny oktyabr aýynyň 9-10 aralygynda çağalar baglarynyň aýlyk töleýleri hem paýtagtda 10 manatdan, welaýatlerde 8 manatdan 80 manada ýokarlandyryldy. Galy bersede şu ýylyň iýul aýynda türkmen medeniýetinde Türkmenistandaky ýokary kujaýlarynyň käbir fakultetlerinde okuwlaryň töleýli görnüşe geçiriljekdigi elan edildi. Bularyň ählisi dünýäde energiýa bahalarynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwre gabat geldi. Sözümiziň ahirine bellesek Azatlyk radiosu ýokarda gurrun edilen meseleler dogrusunda Türkmenistanyň bilim ministrligi we dil merkezi bilen habarlaşanda bu maglumatlary tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu gepleşiklerini dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Açylywa. Şu ýylyň oktyabr aýynyň başyndan çağalar baglarynyň töleýleriniň 8 manatdan 80 manata çelli ýokarlandyrylmagy bilen çağalar baglaryna gatnaýan çağalaryň sanynyň juda azalandygyny görse bolýar. Mara welaýatynyň etraplarynda bar bolan çağalar baglarynyň ählisinde hem çağalar bagyna gatnaýan çağalary enatalaryň öýlerinde alyp galýandygy barada maglumatlar bar. Ujypsiz aýlyk alýan ýa bolmasa işde oturan köp çağaly maşgalalaryň enatalardan çağalar bagynyň tölew üçin talap edilýän 80 manat aýlyk hakyna güýçleriniň ýetmeýändigini aýdyp, Mara welaýatynyň ýöwleten etrabynyň ýaşaýjy tuwakly şeýle gurrun berýär. Çağalar bagynda çağalar mektebe taýýarlanýarlar. Çağalar okamagy ýazmagy öwrenýärler. Çağalaryň birnäme göz açylyp, olar jemgyýete öwrenýärler. Şol sebäpli enatalaryň işlemýärleri hem öz çağatyny çağalar bagyna ýerleşdirmäge çalyşýardylar. Netijede bar bolan çağalar bagynda çağalar ýerleşdirmäge ýer tapylman, toparlarda çağalaryň sany artykma çem bolýardy. Ýer tapylmadygynyň netijesinde çağalaryny çağalar bagyna ýerleşdirmek isleýän enatalar çağalar bagynyň müdirlerine para peşkeş bermäge hem mejbur bolýardylar.
Toparlarda artykmaz çağa bolan sebäpli enatalar çağa üçin kravat, yorgun düşök ýaly çağa berur bolan datlary öz hasaplaryna alyp çağalar wagtyna ertmeli bolýardylar diýip ol dowam edýär. Çağalar wagtynyň tölegleri ýokarlanandan soňra öz çağalaryny çağalar wagtynyň alyp galmaga mejbur bolan enatalar olar üçin satyn alan kravatlaryny, gap-gastyr yorgun düşöklerini hem öýlerine alyp gaýtdylar. Öz owalarynda çağalar wagy bolmady owa ýaşaýjylary udal her çağa başyna aýda 50 manata avtolog tutup öz çağalaryny etrap merkezindäki çağalar waglaryna gatnaýardylar. Indi çağalar wagynyň tölegleriniň ýokarlanmagy bilen hem çağalar wagyna 80 manat töläp, hem maşyn kire töläp çağalaryny çağalar wagyna gatnatmaga köp hojalyklaryň ýagdaýy etmeýär. Käbir hojalyklarda 2-3 çağanyň hem çağalar wagyna uğradylýan halatlar bolýardy. Häzirki ketkitlenen töle bilen enatalaryň da öz çağalaryny çağalar wagyna gatnadyp bilmän öýlerinde alyp galmaga mejbur boldylar. Bu bolsa enatalar üçin hem çağalar wagynyň düzgünne öwrenşen çağalar üçin hem uly urgy boldy diýip tawakkuy aýdýar. Aşgabat şäheriniň çağalar wagyna gatnaýan çağalaryny alyp galýan enatalar bolsa gorkuzmak arkaly çağalaryny çağalar wagyna gatnatmaga mejbur edilýändige barada maglumatlar bar. Öz adynyň efirde tutulmadygyny toran bir ýaşaýjynyň aýtmany görä, onuň çağatyny alyp galan çağalar wagynyň müdiri onu çağalar wagyna çagyryp, egerde çağatyny çağalar wagyna gatnatmagy dowam etdirmese, okuw ýyly başlananda onuň çağatyny mektebe kabul etmekden yüz döndüriljekdi barada haýbat atypdyr. Şeýle maglumatlaryň bardygyny şäher ýaşaýjylarynyň köpüsinden eşitmek bolýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Aşgabatda polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň işgärleri awtologda doğa bajyklary alyjy asylan ýa-da käbir ýazgylar ýazylan sürüjiler saklap, olardan bulary aýyrmagy talap edýärler we 50 manat möçberinde pul jerimesini salýarlar. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan hususy awtolog eýeleriniň onlarçasy bu talabyň güýje girdiljekdi barada mundan bir hepde çemesi ozal gurrunlaryň ýaýrandygyny, ýöne düýünden başlap polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň işgärleriniň awtolog sürüjilerini saklap başlandygyny aýdýarlar. Ýeşenme güni ýerden saat 11 töwereg meni polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň işgäri saklap awtologumyň salonundaky uzynlygy 3 sm, iňi 2 sm, galynlygy 1 sm ýetýän doğa bajygy we awtologyň arka tarapyndaky boyu 15 sm goly ýumşak aýjygy aýyrmagy talap etdi. Olar mundan beýlek awtologlarda şeýle zatlary goýmagyň, asmagyň ýa-da Allah gorasyn ýaly ýazgylary ýelmemegiň gadagandygyny aýdyp 50 manat möçberindäki pul jerimesini hem ýazdy diýip özüni Gellimrat diýip tanıştyran 34 ýaşlaryndaky Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň onlarçasynyň aýtmagyna görä polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň işgärleri bu düzgüniň näme sebäpden güýje girdilendigi barada resmi dokument görkezmeýärler. Emma olar awtologlardaky ýazgylaryň, doğa bajyklaryň ýa-da oýunjak aýyllaryň sürüjileriň ünsüni bölüp ýol helakçylygynyň bolmagyna sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň işgärleri sürüjilere bular maşynyň özü bilen zawodda öndürilen zat däl. Bu zatlar hem seniň hem de seniň deňinden geçýän maşynlaryň ünsüni bölýär. Şu zatlar hem köçe ýol helakçylyklarynın bolmagyna sebäp bolýar diýerler. Ýöne olardan gadagançylyk barada resmi dokument soranynda hiç zat görkezmeýärler. Bu soraňa jogabam bermeýärler. Diňe ikinji gezek gaýtalansa, onda has berkirek administrativ jeda çäreleriniň görüljekdigini duýdurýarlar diýip Aşgabatly Gellimrat gurrun berdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä bu girdilen täze düzgün ýa-da onuň sebäpleri barada öňünden medeniýetde we radio telewiziýada ilat köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmedi. Bu barada Azatlyk radiosyna değişli türkmen häkimetlerinden hem kommentari almak başartmady. Bellep geçsek bu türkmen häkimetleri tarapyndan hususy awtolog eýelerine garşy girdilen ilkinji gadagançylyk däl. 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda türkmen häkimetleri
we hususy awtolog eýelerinden öz uluglarynyň aýnalaryndaky, hatda öndürji zawod tarapyndan ýerleşdirilen garaňkyra diýen ýörite plyonkalary, gara disklere, spoilerleri aýyrmagy talap edip başlapdylar. Şonda bu gadançylygyň zerurlygy hem uluglaryň aýnalarynyň garaldylmagynyň ýol ulug hadisasynyň döremegine sebäp bolup bilýändigi bilen düşündirilipdi. Mundan başga soňky ýyllarda türkmen häkimetleri ýollary özleriniň kesitlen talaplaryna laýyk gelmeýän uluglardan arasalama goýunça hem dürli çäreler alyp barýarlar. Şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna 5 aý çemesi wagt galandy. Polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri paýtagtda Vaz, Jiguli kysymly awtologlary ýygnap başlapdylar. Şonu ýaşaýjylar bu çäräniň paýtagtyň köçelerini köne uluglardan arasalama üçin geçirilýändigini aýdypdylar. 2013-nji ýylyň 1-nji martyndan bolsa ýurda getirilen awtoloklaryň zawoddan goýberilen senesiniň 5 ýyldan köp bolmaly däldi barada ýürite karar kabul edildi. 2015-nji ýylda bolsa gara renkli maşinlary ýurda getirmäge düýünden gadançylyk girdildi. Şeýlede şol ýylda airbagsiz ýagny howpsuzlyk ýatsygy bolmadyk awtologlary hem ýurda goýbermek gadan edildi. Sözümizde jemläp aýtsak, türkmen häkimetleri ýokarky ulug gadançylyklary barada ilaty düşündiriş bermän gelýärler. Bu gadançylyklar hakynda ýurduň metbuatynda hem mesele gozulmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Ten söwdasynda güman edilýän türkmenistanyny zenan deportasiýa edilýär. Türkiýanyň tanymal turizm şäheri Bodruma dynjalşa baryp soň mehmanhanada ten söwdasy bilen meşgullanmaga başlandygy öňe sürilýän migrant zenanlar polisiň gurnan operasiýasyna ele salyndy. Ol zenanlardan biriniň hem Türkmenistanlydygy habar berilýär. Türkiýanyň köpçülikliň habar beriş serwislerine ýaran habarlarda aýdylyşyna görä, Türk polisi ýurduň Muğla welaýatynyň Bodrum etrawyna bir mehmanhanada 5 tane daşary ýurtly zenany ten söwdasy bilen meşgullanmakda güman edip göz astyna alypdyr. Türkiýanyň köp tirajly Milliyet gazeti mundan 2 ay owal Bodrum şäherine dynjalmaga baran 8 sany daşary ýurtly turistdan diňe 3 sanynyň öz ýurduna dolananyny, galan 5 sany daşary ýurtly zenanyň bolsa mehmanhanada bolmaga dowam edendigini ýazýar. Gazetiň habaryna görä, Türk polisi dynjalyş möhleti gutoranyna garamazdan ýurduna dolanmaýan Türkmenistanly KS, Kırgızstanly ZA, KS, AG we Rusiyaly KS atly zenan migrantlaryň Bodrumyň Gümmet diýen ýerindäki mehmanhanada ten söwdasy bilen meşgullanýanyny anyklaýar. Ondan soň jemlenen deliller esasynda şenbe günü, ýagny 28-nji oktýabrda ol ýerde operasiýa geçiren Türk polisi 5 sany daşary ýurtly şol zenan migrantlary ol ýerde göz astyna alýar. Göz astyna alynan daşary ýurtly zenanlardan Kırgızstanyň 43 ýaşyndaky KS atlary aýaty Türk polisiniň geçiren soragyny 2 ay mundan owal Bodruma dynjalmaga gelipdim. Tanış bolan adamlarymız bizi ten söwdasyna gönükdirdi we urukturdy. Ten söwdasyny gurnayanlar bize ayda 16-20 min Türk lirasy, ýagny 4200-5300 Amerikan dollary möçberine pul berýärdi. Onsoň şeýle gowy pul gazanmaga başlanmaz üçin Bodrumdan ýydymyza dolanman şeýle işde işlemäge karar berdik. Ýöne ele salanyk, görnüşini düşündiriş berendigi ma'lum edilýär. Daşary ýurtly zenanlary ten söwdasyna gönükdirip olara araçylyk edendigi öňe sürilýän MS atly Türk raýatynyň bolsa 26-njy oktýabrda ten söwdasyna garşy gurnalan başga bir operasiýada tutsak edilendigini öňe çekilýär. Ten söwdasyna güman edilýän Türkmenistanyň zenan bilen 4 sany ýaranynyň Bodrum etrap polisiýasyndaky resmi işler tamamlanandan soň deportasiýa edilmek üçin Muğla welaýat polisiniň migrasiýa bölümine iýerilenligi habar berilýär. Türk telekanallaryna görkezülen video şekilde göz astyna alynan migrant zenanlardan biriniň deportasiýa edilýän merkeze gitmejek bolup polisiň ulugyna minmekden ýüze urup garşylyk görkezip gıýgyrýanlygy gözilýär.
Yeri gelenine yatlap geçsek Türk mediasında ıydgiderli ýagdaýda ten söwdasyna güman edilip tutulýan Türkmenistany denanlar barasynda maglumatlar ýaýraýar. Şu ýylyň iýun aýynyň ortasynda Türk polisi ýene şol ýanky ýerde, ýagny Bodrum şäheriniň Gümmet mahallesindäki bir mehmanhanada ten söwdasy bilen meşgullanmakda aýplanýan Türkmenistanly bir denan bilen onuň 3 sany Kırgyzstanyň we 2 sanam Russiýaly ýaranyny 2 hepdeläp tehniki hem fiziki görünüşde ýyzarlandan soň olardan 3 sanyny bir awtobulagyň içinde jynty gatnaşykda ýene 2 sanam ýöneköy giyimli polisler bilen ten söwdasyny edýän makaly ele salypdy. Sözü jemläp aýtsak, Türkmenistanyň döwlet kontrolunaky metbuatynda Türkiýedäki türkmen migrantlaryň başdan geçirýän ýagdaýlary barasynda hiç gili söz açylmaýar. Şeýle ýagdaýlara duş gelýän türkmen migrantlaryň ykballary barasynda bolsa, degişli türkmen ýa-da türk resmiýlerden jikmejik maglumat nähilidir bir kommentariýa almagam Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Orsiýetin üstünden etýän kontrollugyny saklamak üçin jedelli metodlardan peýdalanmakda aýplanýan prezident Vladimir Putin, Sovet döwrüne bolan döwlet repressiýasynyň pedalaryna bagşlanan ýadygarlygyň açylyş tawarasyna gatnaşar. Gynanç diwary diýilip atandyrylýan ýadygarlyk syýasy repressiýanyň pedalarynyň resmi hatyry günüň bir bölegi hökmünde 30-njy oktýabrda açylýar. Bu çäre ozal Sovet Soýuzynyň dargan ýyly 1991-nji ýylda geçirilipdi. Kreml Putin'in adam hukuklaryny goraýanlaryň we raýat jemgyýetiniň geňeşinde syýasy repressiýanyň pedalaryny ýatlamak barada döwlet syýasaty boýunça duşuk geçirenden soňra ýadygarlygyň açylyş tawarasyna gatnaşykdygyny habar berdi. Ýadygarlyk Moskwanyň Sadovoye Kolso ýoly bilen 1975-nji ýylda Nobel bayragi bilen syýlanan Sovet döwrüniň fiziki we dissidenti Andrey Sakharowyň adyny göterýän köçäniň çatragynda ýerleşdirilýär. Sovet döwrüne degişli dissidentlerden we adam hukuklary boýunça aktivistlerden durýan bir topar muňa karşı çykyp onlarça ýyl soňra özüniň syýasy repressiýasyny amala aşyrýan bir hökümetiň bular ýaly ýadygarlygy açmak bilen edýän hilegärligini goldamak ýalňyş diýdi. Inni Putin'i tanqidleýän dissidentler Orsiýetdäki häzirki syýasy tutsaklaryň biziň kömegimize we üns bermegimize münasipdigi Sovet rejiminiň pedalarynyň hatyra we sile hormata münasip dağından kim däldidiler. 40 golay adam şol sanna Vladimir Bukovski, Mustafa Cemilov, Arina Ginsburg we Igor Guberman dağlar tarafından gol çekilen beýannamada syýasy repressiýanyň pedalaryny ýadygarlyklere münasip we häzirki wagtda äsgerberlik edilmegi mümkin diýip iki topara bölmek asla ýol almaz diýilýär. Ýene-de Sovet rejiminiň pedalaryna gynanýandygyna aýdyp aslynda bolsa syýasy repressiýalary amala aşyrýan ýurtdaky raýat erkinligini basyp ýatyrýan häkimetler tarapyndan gurnulan hatyra çärelerine gatnaşmak asla bolmaz diýilip beýannamada aýdylýar. Mundan bir günden hem ýüllerçe adam Moskwanyň merkezine KGB-niň öňkü baş edarasynyň golaýyna ýygnanyp diktator Staliniň döwrüne Sovet häkimetler tarapyndan ölüm jazasy berilen müňlerçe aýal erkegi ýatladylar. Uzaklygyň dewam eden näresmi çärede söz söýlen adamlar 30 müňe golay Moskwalynyň adyny, ýaşyny, kärini we ölüm jazasy berilen gününi okadylar. 30 müň adam Sovet häkimetleri tarapyndan 1937-nji we 1938-nji ýyllarda öldürilendigi çaklanýan 1 million adamdan ibaret toparyň küçücük bölegi bolup durýar. Giňden tanalýan we syýlanýan adam hukuklary guramasy memorial bu çäreni 2006-njy ýyldan bäri her ýyl geçirýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.